Bolýa, bolýa janjagazym. Heý, seň jigiňem bir işsiz goýup bormy? Häzir birini kowup ýerine alaryn, bolmaýamy? Bolýa, bolýa. Iskan çagyryň Ismaili. Meň ýanyma gelsin şol dessine. Çagyrpyňyz. Men seni ýöne ýere çagyramok, sen işiňi oňaraňok, düşündiňmi? Seni pyzmak üçin çagyrýan. Arzaňy ýaz. Ak kagyz bilen ruçka menden saňa sowgat. Ýok, bahanaň gerek. Işläp görme. Bar, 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 kän gürleýäň. Bar, ýaman kän gürleýäň. Janjagazyň jigisini işe almaz. Näme üçin jaň edýärkäne? How kelem. Eşitdiňmi? Iskan kakasyny Aha. uly başlyk edipdir. Äňkes Iskan. Kakasy. Şony. Kakasy uly başlyk bolanda habarly bolaýar başlyk. Eee, Aýo men ony işden kowup otyryn. Kowan bor başlyk. Nätdiň-aý? Hawa, hawa. Boldy, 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 boldy. Aý, boldy, bo. Iskan çagyryň meň ýanyma yzyna. Gitdimi? Çagyr, alyp gel dessine ýet. O Jigim, sen işläbergin. Hä, öz jigim ýaly gowy görýändirin seni. Sag bol başlyk, sag bol. Barlap göräýin diýdim-de, bir urşup sögüşeňok, zat edeňok. Heý, öz radnoýym-a sen meň jigim-ä. Kakaňa-da salam aýtgyn. Kakaň gowy adam-a sen. Işiň bilen bol, iş, ýyrtaý eliňdäkini. Hä, bäh, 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 bäh. Aý, ýerine adam kowmasak-a, janjagazymyň jigisini işe alyp bolmaýar. Aý, bu Ysmaýyl bolmasa, beýleki Ysmaýyly kowaldy-la näme? Işinem oňaranok. Ysmaýyl çagyr meň ýanyma kelen. Halowam çagyrdyňyzmy? Hawa men gep uzaltmaýyn. Sen bar arzasyňy ýazda gidä özüň. Ýok başlyk dur beýtme. Dur dur diýme dur diýme. Dur kelen jaň edýär bir minut. Haw kelen. Agasyny gurluşyk Şu ýalňyşýan bolaýma haw sen. Ýok ýok. Bu biziň işleşýänimiz bar. Bolýa kelen bu. Aý Ysmaýyl näme aýdaňok. Ahyňam Gurluşyk firmasyna başlyk bellenipdir-ä. Hawa, hawa, başlyk, hawa. Sen arkaýyn işläber. Ýalňyşýaňyz-a başlyk. Hawa, dogry aýdýaň, dogry. Men gidibereýin, işlemeli. Işleň bilen boluber şo dördünji mikro pokaza gidiber arkaýyn. Bol, sag bol. Aýdaý, aýdaý mana öňrägin. Bäý, meňem meňkem aňsat däl, meň janjagazymyň jigisini işe nirä indi näme haýsy How kelem, näme bir informasiýalar giç ýetirýäň how maňa. Sen mara işden boşaýaň indi diý janjagazynyň jigisini ýer tapmasam özüň gidersiň düşündiňmi? Özüň boş işden sen. Sen ýegenime uly başlygyň orunbasary bolupdyr-a. Senem neme bol? A, a, bolýa, bolýa, bor-aý, bo. Aý, men janjagazyň jigisini näme öz ýerime belläýinmi-aý? Janjagazymam jaň edip ýatyr-awy, meňkem aňsat däl-aý. Bu ýer tapyň-aý, birini kowman adam tapyň işden. Çagyrdyňmy? Perhat Majigar sen işden boş. Me ak kagyz bilen ruçka podarka bolsun menden. Günüňi çek. Kim otlasyn maşyny? Maşyny özüm otlar. Gaýgy etme o zatlary. Men janjagazymyň jigisini işe ýerlemeli ussat. Arzasyňy ýazdan öz islegiň boýunça ýok bol gözüme görünme. Bol indi gep gerekgä. Duran jaň gelýär. How kelem. Perhady kowaýdyň Näme? başlyk edarada birje diplom ýör. Şumy? Hawa. Eý indi başga diplomly ýokmy? Ýokdur başlyk. Janjagazymyň jigisiniň diplomy ýok-da. Gaty görýäňizmi, kowsaňyz ýalňyşarsyňyz. Diplom üçin. Diplomsyz bolanok. Bar-a işiň bilen bol. Bar maşyn gyzdy. Janjagazymyň jigisine iş ýeri tapmasaň-a bolanok. Çynar çagyryň. Çagyrdyňyzmy? Çagyrdym seni. Seni özem gep uzaltjak däl, işden çykarmak üçin jaň etdim. Waý başlyk ejem. Ejeň kakaň bilemok jan jigim sar taksy menden saňa podarka bolsun. Paty putulaňam aglanym iş oňaraňzok gelip kofe içip gaýtman oňarýaňyz siz. Indi näme boldy kelem şum habar diýse. Aw ýanymda durmuň sar taksy tutup berdi ugrat öýüne menden sowgat bolsun. Çynaryň ejesi uly başlygyň şahtýorynyň jigisidir. Şuň ejesi. Meň ejem. Seň ejeň. Hawa meň ejem. Bolaý. Ejeň. Bolaý entek şu taýda. Ýogsam asly ýok etmeli. Bar ugra işläber işiň bilen bol. Men janjagazyny jigisini nirden iş tapyp bermeli aw indi aw nähili boldy. Şeýdip 30 ýyl geçdi. Kelem güzel adam tapylana aw indi. Janjagazymyň jigisi işsiz otyr-a. Senem ýöräýmediň-dä ak baýdakla tarap. Ýok bol wah kelem. Suwa aw berip öldüräýsemmikäm özümem bilip ak baýdakla gitmedim enteýýo. Wah janjagazymyň jigisi işsiz galjak. Eger-de hiç kimi işden kowup bolmasa, onda men janjagazymyň jigisi üçin ýörite bir täzeje ştat açaýyn. Irden gelemde gapyny açyp ýapýan. Indi şeýle. Ha indi sanjagarynyň jigisini işe arkaýyn çagyryp gepe. Başlyk näme şu jaň edýärkä? How başlyk diňleýän başlyk. Täze ştat açypsyň diýip eşitdik. Ho Bu ýeri şu wa- inimiň za- oguljagyny ol goýarsyň neme bolýarmy? zany Hiç hili zanitlerini bilmez. Ne ne etdiň aý? Kim bile gürleşýän bilýäňmi? Bolýar başlyk. Boldy. Bu diýdiň gutardy. Bolýar. Eý. Pikirlenip açalym şu wagt eýýäm kim ýatyrýarka şu zatlar onuň aslyga. Kelem! Sen bar Kelem bu zatlar nähili bolýar? Başlyk habaryňyz barmy? Nämäni? Iskan kakasyny işden Iskan. kowupdyrlar. Hawa, hawa. Habaryň bolaýsyn. Bolaýypdyr. Iskan çagyryň! Iskan, gel işden boş. Ýok bol arzaňam ýazanyp. Kakaňam gowy adam däl, özüňem sypatyň göremde halamok. Seň şu kakaňy halaman ýördüm men. Nalaç başlyk bolansoň sylaýan. Düşünişdik-ä başlyk şu zatlara. Lal bol kakaň üçin saklap ýördüm. Seň özüň iş düýbünden oňaraňok. Duran kelem jaň edýär. How kelem. Başlyk bu yzky uly başlyk Hawa. orunbasarly gyzy bilen guda bolupdyr-a. Bahym Aý toýlara sen näme bir ýaňy aýtsaň bolmaýarmy? Eşek! Iska. Ýazmaýyn bardyr. Oň bolsun toýlaryň gutly bolsun. Toý aýdaýyn gelin. Hiç gaýtsaň bolmaýarmy? Hä, oňşupjyk işläp ýörse, işläbereli arka. Bar işiň bilenjik bol. Aýyň aýagyna toýdur başlyk. Wah, sen toýuň gursun, seň toýuň diýip meň günüm ýasa öwrülip barýar. Waý, sanjak gyzymyň sesini kim nirä iş alsamka? Karwalol alyň, karwalol sekretaraý.